Hemmä salam hemmä I love you gelip gelmäýine täze salam. Hemme jaňy söýýän. Bizem seni. Gowmy nä banýadan çykdyňmy? Hawa gowmy sen? Ýaban gowulaý öý tanamadym aý gowmy? Selbi tanaýandyr meni. Selbiň Näçinji ýyl? tansdaşy. Selbiň. Nä Näçinji ýyl nirede? Balkan Ha? Krasnowod. Krasnowodda mı? Balkan Krasnowod. Şu Krasnowodda mı? Aşgabatda bu var. Aşgabadyň niresinde? Gresiýa. Aşgabadyň ni hemme hoş geldiňiz barmak çilem hemmäňize salam ýene bir gezek. Niresinde? Hemmejamiz, hemmejamiz. Salon Hemmejamiz işleýäňmi? ekrana. Nirde? Hmm. Nirde şu wagt? Gresiýa şu wagt Aşgabat. Gresiýa. Oo, toýa geldiňmi bärik? Nä keýpine mi? Meňkiler Salon işleýäňmi? ýylan bäri bärde. Hawa Nä diýen. salon hawa. işleýäňmi? Oo, aý şo stil şo. Nä haýsy salonda näme iş? Dyrnakmy? Dyrnakmy ýa gyl aýyrýaňmy? Näme etýäň? Makiýažmy? Kirpik, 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 kirpik. Hemmejamiz, Ha. hemmejamiz söýýän söz. Podpisçikom boluň, Ertir barsa basseýniň. maňa-da kirpik goýup berjekmi ertir kirpik? Sezada otursak ertir kirpik goýup berýäň maňa. Nä? Ýa bas kesip bererin saňa bolýamy? Gylyň aýyryp bererin. Li Nememi? Boý näçe? Ha. Näme? Boý. Näme? Boý näçe boý? Boý? Ha. 1.70. Oýun etme diýen, toýa gidýäs diýen, ertir ikimiz bile toý bar diýen Hudaý ýoly ertir. Hany bir daşlaşan kameradan şeýdip. Sen. Şeýdip. Ewa. Nä sen näme et diýen zadyň men näme edip dudunk däre? Ýo, dudunk Nä diýen. oýnaýarmy? Ýok. Zakroý Sen svoý oýnatyp kanal. göremok. Zakroý svoý kanal. Oýnatyp göremok seni wapşe. Prosta bilesim geldi. Söýýän sizi. Hemme jaňy söýýän. Aý bir 50 öýtýän o bir 70 diýip sokup otyrsyň öýdýän bäri toýa gidip gördüňmi? Üzümmi adyň? Nämäň toýuna gidip görmedim? Hı? Üzümmi adyň? Üzümmi adyň? Ýok, Aýlar. Aýlar. Aýka mı? Aýka 37. Hoş geldiň. Salam aleyküm. Beauty shop. Hemme jaňy söýýän. Um, okey, Hani okey, Selbany okey. Selbi görmenokmy? Selbiň gerekmi? Duran Selbany jaň atyp görýän. ýalkymda diýdi arada jaň Jaň Selbi garamy? atsana. 2 x. Boldy jaň adýas bas. Haram bar. Şeý diýme. Yes, He? please. He? Şeý diýme şoň içinden. Edil bar edil edil baş aşak salladym sen düşündiňmi? Belli edip jaň atýan. Ufralymy sen, ufralymy? Ufralymy? Ufrady daýymyz bar, treçili. Treçi. Treçi. Selbi, Selbi bir seni göze tapman ýören eken salon işene bir gürleşsene garamşy bilen. Gürleşe. Gürleş Selbi bilen. He, Selbi. Selbi. Alo. Alo. Ýomut men. Ýomut men aklym saňa gara diýä efiriň içinde menden äç. Aw. Nä ýanyňda otyrma ýa? Hawa-da şo ýanyma geldi toý edip otyrsa öýde. Ýok bu efirde saňa aldaýa saňa Selbi gara diýä ony gözle şu men seň arkaňy alyp otyryn. Haa gowumaý sen Ýomut. Gowumaý akyljygym sen. Ýomut Bolan maşyny. Hmm, da, Näçe ýyl tanaýan-a, nomurum ýok. Akylym Nirde menem diýýär saňa? nomurymy çalyşdym nomuryň Öýde, üstüni. öýde, nirde bolaýyn? Öýde diýýär, nirde? Ýalkymdan Selbi näme bi? Salonçymy toýa gitýämi näme bi? Ýok. Ýok. Ertir Ýok, hepde bar. akylym. Hä. Hä? Aýdyp berer nirä gidýänim la? Akyljygym diýär-ä, eljasyna bir eýdel bolýar-a, dälçe bula. Gaty däl, özä şu duşda du, duşda bile şu pijamalyja kellejigi lebelje, näme? Lebelje kellejigine delemejigine oran bolupdyr dälçe o bula. Platinda. Akylym sen çäraly kideýin-de. Çäraly kidip gowy edip tans oýnap beräýdä arapski Hadi tansy. açdaý bir. Bolýar. Gel bir tüpeka. Ýok, ýaşlyk. Akyljygym, tanşanyma şat sen boýuň gysga eken, Allahsyň bir 70 dip. Dawa.